Türkmenistan'da dowam edýän un çörek gıtçylygynyň fonuny yetip gelen garlorog dowam edýär. Bu ýyl häkimiýetler güýçli harasatdan we çekirtme belasyndan alada galan daýhanlaryň ýagdaýyny kynlaşdyrýan ýene bir täzelik tapana meňdýär. Olal habar berilişi ýaly ýurdun Ahal, Mary we Lewap vilayetlerine 5-nji ýyldan, daha Şowud we Balkan vilayetlerine bolsa 10-njy ýyldan garlorogyny başlamaly edildi. Emma muňa garamazdan Orok bilen bagly aladalar has öňräkden ýetişen hasylyň ogurlanmagynyň öňüne almak üçin görülen goro gödekçilik çärlerini putolandyrmak, okuwçylary we büdjet işgärlerini din jalyş orada bayram günlerinde hem ýogara çykarmak bilen başlandy. Mary vilayetinden 4-nji iýulyna gelen habara görä bu sebäpde orok mewsimi giň bir täzelik bilen başlandy. Adatlygyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan daýhanlaryň aýtmaklaryna görä, büyük häkimiýetler buğday örlen meýdany aratsalamak, ýagny ol ýerdäki taman sypal çöpler barmak, hasal otlar aýyrmak üçin bary ýogy bir gün wagt berýärler. Kärenli ýeriniň buğdaýy kombayn bilen orlandan soň kärenli ýesine öz orlan buğdaýynyň ýygyna galan samanny, sypalyny bir gün içinde ýygyna barmalygyny, egerde ýer eýesi bu işleri bir günne edip yetişmede ol yerin külte basyp traktor bilen sürüljekdigini duýdurdylar diýip habarça aýtdy. Kärenneçileriň sözlerine görä bu gyssanmaçlygyň sebäbi düşünürilmeýär. Geçen ýyllarda daýhanlar buğday örlen meýdanlardaky samany, sypaly arkaýyn ýygyna galardylar. Soň ol ýerde esli wagtlap mallaryny bakardylar. Ýerde galan gaty çöpleri otlardylar. Emma bu ýyl orok meýdanyna galan çöp çalanlary otlamak hem gadagan etdiler. Ýeri bolsa öz puluňa sürdürmelip daýhanlar iş durmuş şertleriniň ýyl-ýyldan kynlaşdyrylmagyndan nägile bolýarlar. Adatlygyň Lewapda habarçysy buğday örogynyň eýýän başlananyny habar berýär. Ýönül çärjow, Farak we Sakar etraplarynaky buğday meýdanlaryna aprelyň aýagyna gopan güýçli harasatyň uludýan ýetirenligini, kärenneçileriň öz ýerlerinden uly hasyla garaşmaýanlyklaryny hem sözüne goşdy. Şeýle-de habarçy bu ýyllaky garlorogynyň dükanlaryň agdyna ýer sagat 5-den başlanýan uly nowatlaryň fonuny dowam edýänligini bellädi. Onun sözlerine göre aprelyň aýagyna gopan harasatda maşgala gydalaryny ýitiren hojuluklar merhumlaryň hatyrasyna sadaka bermek üçin dükanlaryň satyjylary bilen gürleşip olary özlerine gerek çöregiň puluny berýärler. Soň satyjy nowaty duranlaryň kersine 2 çörekden paýlap sadaka berjek adamyň möhümini bitirýär. Şeýle-de habarçy maşgala gydalaryny ýitiren we sadaka berjek adamlaryň şäher häkimligine belli etdirmeligini, olara çöregiň şondan soň satylmaly edilenligini habar berýär. Şäher häkimligine ýörüýte topar döredildi. Şol topar sadaka üçin çörek aljaklara haýır-sahawat üçin bellik goýýar. Bildiňe şondan soň nowaty duranlara çörek paýlap bilýärdi, anonim şertde gürleşen satyjy radionyň habarçysyna aýtdy. Türkmen häkimiýetleri aprelyň aýagyna Lewapda we Marda gopan harasatda adam ýetkileriniň bolanlygy, ekine ýaşaýjylaryň emläklaryna ýeten ýan barada hiç bir maglumat bermediler. Şeýle-de habarçy Lewapda adyk kynçylyklarynyň dowam edýänligini, günüň jokramy asasynda hem kapa taşlanýan çelekleri dörüp zat göllep ýören adamlary görüp bolýanlygyny aýdýar. Howanyň yssylygy 3-nji ýylyny saýada 46 gradusdan geçdi. Howa diňe gün batandan soň salkynlaşýar diýip habarça aýtdy we bu ýagdaýyň tok, elektrik ketmesiligini hem güýçlendirýänligini sözüne goşdy. Köpöýde sowadyjy işläni Toğun uyucu ören pes, üstesine şimdi hem yıkılıp yatan elektrik sütunlarını görse bolýar diýip habarça aýtdy. Onun sözlerine göre häkimlikde bizde ýörüýteleşdirilen awtologlar ýok. Elektrigi öz hasabyňda bejerdiň diýýärler. Adamlar Türkmenawadyň häkimligine degişli bolmadyk ýerlerde pul toplap öz hasaplaryna elektrik tüýümlerini bejerdiýärler diýip adatlygyň habarçysy aýtdy.